täze ýyly yüze ýylsyn ýylymyz. Açyk bolsun mendillerimiz ýolumyz. Bosogoda duran täze ýylymyz aklyk taýlap ýörün akkardan bolsun. Assalamu alaykum. Ediz arkadagly ýurdumyzda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň eşiretli gözüni görüp ýaşaýan mehriban ileşler, ediz watandaşlar aýdym zadyň hormaty muşdoklary. Kahraman arkadamyzyň saýatynda berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni günüşli diýarymyzda toýlara, bayramlara ulaşýar. Elbetde mehriban ileşler ählimide mälim bolşýaly 2018-nji ýylymyz. Ha dogrusu Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýilmedem ahyrlap barýar. Bosogoda bolsa täze 2019-njy ýylymyz. Elbetde bizim şu fursatda ýetip gelýän täze ýylymyz bilen ähli türkmen halkymyzy, gahryman arkadagymyzy tüý sürekden gutlaýar. Oy 2019-njy ýylym 2018-nji ýyl ýaly her bir ojaga rızkal döwlet bagtyarlyk getirsin. Mehriban ileşler, ediz watandaşlar, kämillik ýoluny atly gepleşigimiziň şu ikinji tapgyrynda, şu bäsişli gepleşigimizde gatnaşýan aýdymçylarymyza özüniň halypa maslahatlaryny berjek. Biziň gepleşigimiziň şu günki mihmany Türkmenistanyň halk artisti Halypa Suhan Oradberdi. Biziň şu gepleşigimizde mihmançylykda Halypa siz gepleşigimizde hoş gördük. Sag bolun. Mehriban ileşler, ediz watandaşlar, kämillik ýoluny atly gepleşigimiziň şu günki sanyna gatnaşýan ýaş zekinli aýdymçylarymyz bilen sizi tanıştyrýar. Olar Ahal welaýatynyň Tejin şäheriniň ýaşaýjysy Bagtyar Jumaýew. Hemde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň 3-nji ýyl talebi Tirkişmurat Taganyp. Hemde Ahal welaýatynyň Tejin şäheriniň ýaşaýjysy Zeki Naýdymçymyz Şamrat Hojagly. Aýdymçylarymyz sizi şuň gepleşigimizde hoş gördük. Mehriban ileşler, ediz watandaşlar, kämillik ýoluny atly gepleşigimiziň şu sanyny häzir Halypamyz Suhan Oradberdi bilen söhbetleşip arkaly dowam edýär. Suhan aga, ene görüşimiz ýalyp, günüşli diýarymyzda, arkadagly ýurdumyzda täze ýylymyz ýetip gelýär. Täze 2019-njy ýylymyz ýurdumyzyň ähli ýerlerini, ähli günjegini täze ýyl bayramçylygyny münasibetli aýdymlar, saatlar belent ýanglanýar. Mümkin bolsa Halypa gepleşigimiziň başynda öz arzuwlaryňyzdan ileşmemiz ýetirdi. Ene bekan hemmäňiň bilişmedi ýaly biziň ýurdumyzda şeýle ötüşler, özgörüşler esemärim duýulýar. Gahryman arkadagymyz hormatly prezidentimiz sözüň dogry manysynda Türkmenistan döwletimizi bedew wagt bilen anamly ötüşlere tarap alyp barýar. Ene şu tamamlanyp barýan ýylymyz 2018-nji ýylymyzda gahryman arkadagymyz şu 2018-nji ýylymyzy Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip eglan etdi. Şo ýylymyzda şeýle ýatdan çykmajak taryhy wakalar boldy. Biziň öz durmuşymyzda da aýdym sadyň durmuşyndan Türkmenistan döwletiniň taryhynda ýatdan çykmajak pursatlar, bir has awraýly pursatlar kän boldy. Daşary ýurtlara saparda boldyk. Şu öz türkmen aýdymlarymyz bilen, täze aýdymlarymyz bilen eginleşler, aýdymçylar sadyňlar bilen agyr topar bolup, daşary ýurtlaryň ençemesinde çykyş etmek bize nesip etdi. Olarymyz halatynda Özbegistan döwletinde bolup gelmegine, goňşy Täjikistan doganlyk döwletimizde bolup geldik. Ýa-da şu Germaniýa döwletinde bolup şu özümiziň çykyşymyzy şo taýynyň halkyna, daşary ýurtlara, aýatlara öňüne çykyş etmek bize nesip etdi. Şolam näme? Biziň bu ata-babalarymyzdan gelýän Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýäse, hakykatdan Ýüpek ýoly Türkmenistan döwletiniň üstünden geçip giden biziň ýurdumyzdan öz goşandyny goşan taryhda da Ýüpek ýoluny özüniň aýdym sady bilen, ykdysadyýety bilen, ýa-da senagaty bilen hiç beýleki döwletlerden kem durman gaýta nusga bolup Türkmenistan döwletimiz taryhy çeşmelere nazar salamyzda biz şeýle duýýas, görýäs. Şoň üçin gahryman arkadagymyz şu ýylymyzy Türkmenistan Beýik Ýüpek ýolunyň ýüregi diýip eglan etdi. Şu ýylymyzda mende tamamlanyp barýar, şeýle üstünlikli, awraýly bir taryhy wakalar bilen beslenip tamamlanyp barýar. Men şu pursatdan peýdalanyp ýetip gelýän 2019-njy ýyl täze ýylymyz bilen gahryman arkadagymyzy hormatly prezidentimizi hemde türkmen halkymyzy tüý sürümden gutlaýan geljek täze ýylda mundan bu ýana ötüşden şaýady bolmamyzy. Gahryman arkadagymyz bize peşkeş beren bagtyarlyk zamanasynda bagtyar ýaşamaklaryny, çağılan gülküsiniň elmi dama ýanglanyp durmagy her bir ojokda arskal döwletiň şatlygyň, şowhunyň höküm sürmegini tüý sürümden arzuw edýän. Köp sağ olun Suhan ağa, eden arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bilen siziň arzuwlaryňyza goşulýar.
Elbette biziň medeniýet sunugy saatlarymyzyň daşary döwletlerde de öz medeniýetimizi, sunugymyzy açyk görkezmek üçin edil arkadagymyz ähli mümkinçilikleri döredip berýär. Gahrman arkadagymyz her bir halyk dünýäde öz medeniýeti we sunugy bilen tanalýar diýip belläp geçýär. Şol esasynda da şu medeniýet sunugy işlerlerine edil arkadagymyz ähli mümkinçilikleri, ähli şertleri döredip berýär. Gahrman arkadagymyz şol sany halipa şähertlik ýoluna da aýratyn ul üns berýär. Häzirki wagtda halipalarymyzdan miras galan bir näçe aýdymlar biziň ýaşdykini aýdymçylanmadan dillerine täze öwüşgünni ýanglanýar. Munam elbette biz şu aýdymçylanmadan faýdalanmadan ýerine ýetirýän aýdymlaryna saatlaryny görýär. Onu näme halipa mümkin bolsa gep öçüňmede başlaly. Behriban ileşer edid watandaşlar kämillik ýoluna gep öçüňmeden birinji tapgyrynda haýsy aýdymçy ýeňji boldy. Muny bilmek elbette siz üçin hem gadakly bolsa gerek. Muny biz gep öçüňmeden dogamynda size aýan eder. Häzir bolsa kämillik ýoluna bäteşikli öçüňmede ilkinji bolup çykşyjak aýdymçymyz Akyl welaýatynyň Teşen şäheriniň ýaşaýjysy Bagtyar siz sahnamyzda çagyrýar. Bagtyar sizi şuňky gep öçüňmede şuňky sahnamyzda hoş gördük. Halipa biz bilýäs, Bagtyarym da ýurdumyzda geçirilen toýlarda, dawarlarda aýdymlary saatlary bilen çykyş etip beren aýdymçy ýetmediň beri. Bagtyar gepleşigimizde näle aýdymlar getirdiň? Salam alaykum Buhan Halipa. Men şu gün kämillik ýolly bähtäçlik gepleşigimizde kenemiň halk aýdym bitirdim. Mümkin bolsa ýerine ýetirip bereýin. Mehriban arkadagymyzy ýetip gelen täzel baramylan mübarek gutlayan boy ähli ojaklarda jan saglyk agdyýylyk bolsun. Mehriban arkadagymyň jany sag bolsun. Can turmuşlar rewaj alsın. Köp sag bolun Bagtyar, arzularyňyz hasyl bolsun. Ona näme halipa Bagtyar'yň ýerine ýetirjek aýdymny iýleşmemiz bilen birlikde dinläýelim. Yok, işini eyvanı baksalı bağlı. İşini eyvanı baksalı bağlı. Hoşa zapsaylarım yar. Badır zenemin gel. Azap tomo soluk hem o toğlu basalı zeyranı yar Badır zenemin gel Ey zenemin kaygısını veyran etmene bağımar sallanıp yar Zeyran etmene gel Yok, ah cemalı canımı hayran etmene Başına zıgafım yar Badır zenemin gel Zenemin gel Veyda leyli
açmana gel. Vah bulgur kefe uyup şerab içmene Tılladan kefetem yar Batın senem gel Eymağı tağan içlemirli mahidir Ayıllar çektirme onun ahidir Ey garip şatenemin kıvla gâhidir Tilinne fenafım yar Badır fenemin gel Ey fenemin gel Veyda leyli Köp sağ ol Bahtiyar. Yerine Türk veren aydın olsun. O adamı bundan belent yanlansın. Halipa yürekten çıkan söz yüreğe varar diyeceğine. Bahtiyarım tuğulumu yüreğinden coşup aydınları yerine getirdi. Men goğunuma yaradı. Sizin goğununuza näil Halipa? Bir Halipa maslahatlaňyzy, synaňyzy berden başlygyny Halipa söz sizden. Tuğulama aydylanna lezzet almak üçin, dinleje lezzet vermek üçin aydylýar. Öyle. Men şu lezzet alıp dinledim da şu wagt. Bahtiyar aýtdy oğlum. Bizim şu kämillik ýoluna atly gepleşigimiz kämillige tarap ýaş oğlanlyk ýyllary aýdym sadyny şu taýda halka hödürläp hem şoň bir has höwes artdyrmak üçin, kämilleşdirmek üçin bizim bar maksadymyz tuğulama janly ýagdaýda şeýle aýdyp bilmek. Özüm ýokary sesleri arkaýy ýetýär. Bahtiyar sen bir ütköşük owadan sesin bar. Gözlenýän ses ýa-da şu halkaýdyma ýa-da jokullarda Goğulşyan ses olsa şol gözlenýän ses hasaplanýar. Dinlejisem köp bolýar, şol ýaly sesli aýdymşlar. Sana diňe üstünlük ardy edýän. Şu bolşuň ýalak geljekde de dowam et sesiňi aýa. Gowy sesiňe gelişýän aýdymlary köpräk işle. Tunwa däleminde geljekde de uly üstünlükler tüýsürenden ardy edýän. Ýoluň açyk bolsun. Köp sağ olun Sultan Halipa. Arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizem siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Bahtiyar sesiň o däleminde, dörüjlük däleminde, aýdymsa däleminde uly üstünlükler ardy edýär. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, Bahtiyar Jumaýewiň ýerine ýetiren aýdymy siziň goňuňyza yaran bolsa, ekranyny görýän 05 30 gyýytgyl belimiňizde öz SMS-leriňizi, tekliplerinizi ýollap Bahtiyary biziň gepleşigimiziň jenmeji sanlaryna da görüp bilersiz. Köp sağ olun Bahtiyar. Mehriban ileşler, edil watandaşlar, kämillik ýoluna atly bähleşikli ýetişigimiz dowam edýär. Indi bolsa saknamyzda çykyş etmek üçin aýdymçy Türkmen Döwlet Medeni Institutynyň 3-nji ýyl talebi Türkisparat Saganowy saknamyzda çagyrýar. Halipa aýdymçylarymyz biziň şu gepleşigimizde jany sesli aýdymlary ýerine ýetirýärler. Ine ikinji bolup çykyş etjek aýdymçymy Türkisparat Saganowy saknamyzda Türkisparat gepleşigimizde näme aýdymlar getirdiň? Salamu aleykum Halipa. Men şu kämillik ýoluna gepleşige maral diýendiň halkaýdymy ýerine ýetirmekçi mümkin boldy. Yetip gelýän täze bayram bilen türkmen halkymyz hem mehriban arkadagymyzy tüýsürekden gutlaýan gahrman arkadagymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Köp sag bolun Türkisparat arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Onda Halipa aýdym dinläýin. Türkisparat baş.
şu dağda varmar yaman Ulum teller oza yarı dağına bana sana şu dağda var marale vah yaman dendin İlaya yare ay bardım idinlan onun idinlan vah garagalara kan yare ekenge denge dangan ey peşler o çosor yangar humangar göngenge denge şu dağda var marale vah yaman dendin ey maral deyrendi yaman deyrendi hey Sen güllerimi yanar Bolubudur dayanar Eydidin nasar yanar Batıbudur dayanar şu dağda var vah yaman dendin ey maral deyrendi yaman deyrendi şu dağda var marale vah yaman dendin
Köp sağ olun Türkiş Murat, yerine yetirip beren aydymyň üçin. Halipa, ony Türkiş Muradam öz bolşuly owady bilen yerine yetirdi. Indi Türkiş Murada berjek syňyňyz bar bolsa, Halipa maslahatlaryňyz bar bolsa, baş şuna Halipa söz sizden. Türkiş Murat bu etwadygy bildirýär. Aýda selýär. Elbetde şu ýazgy edilenini gaýtalap onu yerine sarwan bolýar da, ýöne janly ýagdaýda bir ýerini saklasaň ýa bir ýerine täwlik göwerseň ýygyny gaýtalap bolanok. Ýöne onu da alyp çykdy. Taňa geljekde okuwunda sunuwa däleminde uly üstünlikler tüýsürümden arzu edýär. Türkiş Murat, yerine yetirip beren aydymyň üçin size köp sağ bolsun aýdýar. Sunuwa däleminde sunuwa ýoluny üstünlikler rawaşlyk seni ýaranyňyz bolsun. Elbette Halipaň beren maslahatlarynyň gödegini tutup geljekde bir kämillik ýoluny bir ýene-de işläp, hatam bir kämil aýdymçylygyň bir ýol ýetişmeginem tüýsürekden arzu edýär. Köp sağ bolun. Mehriban ileşer, edid watandaşlar. Türkiş Muradyň yerine ýetiren aýdymy siziň bugünňizde yaran bolsa, ekranda görýän 0532 belimide öz SMS-lerinizi ýollap bilersiňiz. Halipa, aýdym sahimmeleriň ýürüne täzir edip biljek jadalaýjy gudrat, aýdym sada adamyň kalbyny galatdanýar, ruhuny lezzet berýär. Aýdymdyrsa, ýürekleriň gusaly, şahannalyk, bedeýänler ansany, erkany saýraýan bilbil misaly goý ýanglansyn. Aydym sadyň owazy şahyrlar. Şoň şu näder gepleşigimizde 3-nji bolup çykşaýak aýdymşymyz Ahal welaýatynyň Tejen şäheriniň ýaşaýjysy Şamrat Hojogluýew sahnamyda şagyrýar. Elbetde Halipa ählimizde mälim bolşy ýaly Şamrat Hojogluýew ýanglan ýarym 2018 telebäsleşiginiň ýeňjisi baýrakly ornama nasip boldy. Elbetde edid arkadamyz şu ýaş şekenleri ýüze çykarmakda bir näçe bäsleşikler geçirip berýär. Elbetde şol ýanglan ýarym telebäsleşiginde de Şamrat Hojogluýew üstünlikli çykyş edip baýrakly ornama nasip boldy. Ene mo Halipa siziň özüňizden şu ýanglan ýarym telebäsleşiginde Halipa bolup aýdymçylamada Halipa maslahatlaryny berdiňiz. Indi Şamrat, bugün gepleşigimizde näme aýdym bilen geldik? İlleşemiz şuňa biz şuňa gadaky şeýle. Şamrat, söz sizden. Assalamu alaikum Halipa. Men şuň kämillik ýoluna gepleşigine gaşlaýarym diýen halka aýdymy getirdim. Mümkin bolsa başardymdan ýene ýetirip bereýin. Men hem portatdan peýdalam türkmen halkymyzy, hormatly gahrman arkadamyzy, täzil bayramçylygy bilen tüýsürümden gutlaýan hormatly arkadamynyň jan sag bolsun, başy dik bolsun, tutýan tutumly işlerine mundan meýläkem rawaşlyklary besenmeni tüýsürümden arzu edýän. Köp sağ olun Şamrat, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Bizden siziň arzuwlaryňyza goşulýar. Yerine ýetirjek aýdymlangydan kämil görnüşini usatlar yerine ýetirmeniňiz arzu edýär. Başlaýyn. Yalvarır men boynum bürübey, boynum bürübey, boynum bürübey. Mira var yan kaşlıyarım, göz yaşından namıdır beylere tolon tona kaşlıyarım, tolon tona kaşlıyarım. Göz yaşından namıdır beylere tolon tona kaşlıyarım, tolon tona kaşlıyarım. Delmaruklar azi gele azi ki çeşmindir kuvveti. Garip gönlümün hüvetle dolan sana kaşlıyarım,
dolan sana başlıyorum. Garip gönlümün hüvetine dolan sana başlıyorum. Dolan sana başlıyorum. Ay, kapat içreydi sen açın, gelen açın ey. Övrülüp tapmadan açın. İnniminin gönlümü çiğnilerey, dolan sana başlıyorum. Dolan sana başlıyorum. İnniminin geçmediğini milerey, karı gözlü kaşlıyorum. Kara gözlü kaşlıyorum. Hey, umid aydar gonca gülüm, vahsinsiz sayramaz bilbil. İnnimenin geçmediğini milerey, dolan sana başlıyorum. Dolan sana başlıyorum. İnnimenin gönlüm içine böğrülsene kaşlıyorum. Dolan sana kaşlıyorum. Köp sağ ol Şamrat. Yerine yetirip beren aydymyňyz üçin owadyňyz elmydama bundan belent ýanglansyn. Alypa ýanglan ýarym telewizyon ýeňjidi bolmak. Bulam elbetde bir kämilligi, haly berde bir zähmet talap edýär kadi. Doğru. Şu adyny diňläp oturyn olan şu ýeňjini dogry taýlap dyrsyp begenýän şol bir ýeňji taýlandan soň şolar bir geljekde de zähmetin dowam etse, halkymyzyň arasynda gerekli bolan gerekli gyýylar bolsa, ýa-da ýurdumyzda geçirilýän çäreler şu bäsleşikleri ykjam gatnaşdy. Ana şonda biz dogry taýlap dyrsyp begenýär. Şamrat sana ulustyndy gardy edýän. Hasam kämilleşmeňi gardy edýän şu adam tuğulamy gowaýdýan, lawazlaýdýan özüň bir özüňe ur taýlap alypsyň. Şonu kem kämilleşdirmeli. Däme olam aýtýadyma bir kämilligiň bir aňyr şägi ýok. Halypalaram näçe ýaşatady. Şonşo da öwrenipdirler. Hem öwrenipdirler, hem öwredipdirler da. Şoň üçin geljekde de şu özüňi timarla bermeli. Has owadan aýtmary. Sana Tunwat äleminde aýdym saat uğruna üstünlükler, tüýsürekden ardy edýän hemmäňiň hem olanlar yetip gelýän täzil gaýramyzy gutlaýan pursatdan peýdalanýar. Täziller, täze owazlar, täze bir ruhlanyp, ahman arkadamyzyň şu sungoda goýan hormatyndan dogry peýdalanyp, täze aýdymlar işlemeňizi, ýurdumyzyň sahnalaryny owadan aýdymlar bilen, owadan saatlar bilen bedemeňizi tüýsüremden ardy edýär. Şamrat de bundan beýlekde sungot ýoluna, aýdym saat ýoluna üstünlikleri tüýsürekden ardy edýär. Elbette ýurdumyzda, halkymyzda gerekli bir halypa başlayan bir ýol ýetişmeginem tüýsürekden ardy edýär. Şamrat Hojagulyýowyň ýerine ýetiren aýdymam siziň göwnüňizde ýaran bolsa, ekranyny görýän 0532 elimde öz SMS-leriňizi
tekliplerini ýollap, şamyrady gepleşigimiň jelmeji tanlaryna da görüp bilerdiňiz. Inni Halipa, kämillik ýoluny gatnaşan aýdymçylamyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diňledik. Elbetde iýleşmedem ol aýdymlary bilelikde diňledi. Inni kämillik ýoluny aty gepleşigimiň birinji tapgyrynda gaýta aýdymçy ýeňji boldyk. Elbetde iýleşmedem hälen märi garaşy oturanlar iýleşmedi şuňam gadakly. Mehriban iýleşler, edi watandaşlar häzir kämillik ýoluny aty gepleşigimiň geçen tapgyrynda pursatlary gelin hemmämet bilelikde tomaşa edeliň. Soňra bolsa ýeňjini tida aýan eder. Kurban olum yarım kaddi boyuna Hoşvat olum onun eğlen toyuna Ay karafatın gecedi oklayıp meni Ay oklayıp meni Ünlü de ken köparmanımı var Mehriban iýleşler, edid watandaşlar, kämillik ýoluny aty gepleşigimiň birinji tapgyrynyň ýeňjisi Türkmen Milli Konserwatoriýasynyň 1-nji ýyl talebi Bahram Huseýnow. Sizin SMS-leriňiz, teklipleriňiz arkaly ýeňiş kazanma başardy. Elbetde Bahramy kazanan üstünligi bilen tüýsürekden gutlaýar, sunugat ýoluny da oňa üstünlikler arzuw edýär. Edid iýleşler, şu kämillik ýoluny gatnaşýan aýdymçylary, jelmeji tapgyryna çykyş etjek aýdymçylary ýeni bir ýola sizin taýlaýanyňyzy ýatadýar. Oň şuň bolsa ekrany görýän 0532 gyýtgy nomery belýimizde öz SMS-leriňizi, tekliplerinizi ýollap biziň gepleşigimizde gatnaşyň. Mehriban iýleşler, edil watandaşlar Tuğan Halipa ene görüşmede ýalap kämillik ýoluny aty gepleşigimizde aýdymçylamy jany sesi aýdymlary ýerine ýetirdi. Gepleşigimizde Halipa ene ahyrlap barýar. Gepleşigimiziň ahyrynda iýleşmede bir arzuwlaňyzdan beýan etseňiz. Mehriban iýleşler, diňleýijilerimiz ene biziň hemmämiz bilýär, Türkmenistan döwletimiz toýlara wetlenýär, toýlaşýar. Türkmen halkym näme? Taryhda da şu toýlary toý şekilde geçirip bilýän halk. Toýlamyz elmidama bir aýdym sağly geçýär, şatlyk şowhunly geçýär. Şoň üçin biziň şahannat halkymyz bar, Sunwada baý halkymyz bar. Biziň gadymdan gelýän türkmen halk aýdymlarymyzy häzirki zaman aýdymçylarymyzdan aýdyp ber. Näçe aýtsaň biziň bir şeýle uly hazynamyz bar. Meni bir her çykyşlamda aýtýan, oğlanlara da aýdýan şu geljekde de aýdylmadyk aýdymlarym gözläp ýanky biziň hazynamyzdan alyp täzeden jan berseler diýip şo umytlaryny garaşdýar. Diňe öňe täze aýdymlar bilen aýdylmadyk aýdymlar bilen ýaşlamyzyň bir sahnalamagy bezemegini isleýär. Şuňam şeýle bir gowy aýdymlar diňledik, bir bellimizi aýtdyk. Hemde lezzet aldyk. Şeýle ajaýyp pursatdan peýdalan bütün türkmen halkymyzy gahrman Mehriban arkadaşymyzy, hormatly prezidentimizi täze ýyl bayramy bilen tüýsüremden gutlaýan, täze ýylymyz düşümli ýyl bolsun, arskal bereketli ýyl bolsun, şatlykly, şowhunly, toýly dawaral ýyl bolsun, ýatdan çykmajak pursatlara baý ýyl bolsun. Köp sağ olun Tuğan Halipa, arzuwlaňyz hasyl bolsun. Gepleşigimize gelip beren Halipa maslahatlaryňyz üçin, beren gadakly täsiri gurulmagyňyz üçin edem size mundan meýlegem dörüjlük älemine, sunugat älemine üstünlikler arzuw edýär. Elmidama ýurdumyzda geçirilýän toýlarda, bayramlarda, dawarlarda täze eterleňiz bilen, täze aýdymlaryňyz bilen şykyş edip mehriban diňleýijilerimizi, gahraman arkadaşymyzy hemişe begendirip gezmeňizi tüýsürekden arzuw edýär. Sağ olun. Mehriban iýleşler, edil watandaşlar, ene şunun bilen Türkmen owady teleýilim tarapyndan taýýarlanyp ýaýdma berilýän kämillik ýoluny aty bähtäçik gepleşigimiň bu gerekli sanyny geçirip tutarýar. Elbetde gepleşigimiň ahyrynda ýetip gelýän täze 2019-njy ýyl bilen gahraman arkadaşymyzy, ähli türkmen halkymyzy tüýsürekden gutlaýar. Goý geljek 2019-njy ýyl agtakly şoglukly, ratkal bereketli, bagtyarlykly ýyllaryň biri bolsun. 2019-njy ýyl siziň her biriňizin maşgaly ojaklaryňyzda ratkal döwlet, gülüki şatlyk aýdym saat saýlasyn. Ene şeýle ýaşy arzuwlar bilen gepleşigimizi geçirip tutarýar. Edil arkadaşymyzyň, mehriban arkadaşymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, belen başynyň aman bolmagyny tüýsürekden arzuw edýär. Ýene-de ýaşy günlerde, toýly günlerde Türkmen owady teleýiliminde diýdarlaşýança hoş wagtyň.